Mart Sevitine täze ýyl bayramçylygynyň dowamyna güýçlendirilen polisiýa gödäwçiligi we Sevit merkezine kiçi ýaşly çağlaryň sowuk howada döwlet guramaçylygyna bayramçylyk şäherlerini çekilmegi adamlaryň bayram şatlygyna kölewe saldy. Bayramçylyk howasy tutup geçdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri täze ýyl bayramçylygyna Sevitde tas komendant fagy diýaly howanyň höküm törendigini aýdýarlar. Bu ýagdaý hususan Sevit merkezine okuwçy ýaşlaryň bayramçylyk günlerine hereketlerini polisiýanyň we mektep molimlarynyň gödäwçilik maksatly gatnaşmagy bilen has aýdyn görünýär. Bir tarapdan okuwçy ýaşlaryň hereketi çäklendirildi. Beýlik tarapdan Sevit merkezine döwlet guramaçylygyna geçirilýän bayramçylyk şäheresine käbir mekteplerden okuwçy ýaşlar mejburi çekildi. Mugallimler okuwçylaryň enatalaryna ýeke-ýekeden jaň edip, kanikulda okuwçylary hiç ýere çykarmadlygy, olara eteban etmegi, göz gulak bolmagy tapşyrdylar. Täze ýyl güni çağalara şäherde gurnulan täze ýyl arçasyna gedelence gitmeklik, olara öz dostlarynyň öýlerine baryp görmeklik gadagan edildi. Diýip Mary şäheriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. 31-nji dekabrda we 1-nji ýanwarda mektep ýaşlaryna çağalaryň diňe enatalary bilen bilelikde şäherde gedelence çykmany ruhsat berildi. Öz başda köçe çykýan ýaş ýetkinjekler polisiýa tarapyndan barlandy. Marynyň administrativ merkezine azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir topar ýetkinjek ýaşlar täze ýyl güni Marynyň köçelerine özleriniň polisiýa tarapyndan saklanyp jübileriniň we jübi telefonlarynyň barlananyny gurrun berdiler. Ýaş ýetkinjekleriň jübileriniň barlanmagy polisiýanyň howpsuzlygy üçin etmek tagyllalary bilen gal berse-de, ýaşlaryň jübitine bayramçylyk pankylda başlarynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak synanşyklary bilen düşündirilýär. Bu aralykda döwlet guramaçylygyna geçirilen şäherlere okuwçy ýaşlar, hatda çağalar baglaryna atlayan körpeler mejburi çekildi. Käbir mektepleriň okuwçylary vilayatyň täze ýyl arçasynyň ýanynda geçirilen we döwlet telewiziýasynda görkezilmeli bayramçylyk çäheresine çekildi. Hatda bu çähere çağalar bagynyň körpeleriniň hem gatnaşdyrylandygy aýdyldy. Çağalary bir näçe sagatlap sowukda sakladylar. Diýip şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistanyň güýç idaralarına möhüm bayramçylyklaryň öňýany güýçlendirilen iş tertibi oglan edilýär. Marada tutuk belinip geçilen täze ýyl bayramynyň öňü sirasyna türkmen häkimetleri mekteplerde we büdjet idaralarına ýylyna howpsuzlyk ýygnaklary geçirip bayramçylykda emeli partlaýjylaryň partladylmalygy, büdjet işgärleriniň kafelerde we restoranlarda bayramçylyk üýtmeleriniň geçirmeginiň gadagan edilmegi ýaly howpsuzlyk meseleleri boýunça düşündiriş işlerini geçirdiler.